Essalowmaleýkim hormatly ildeşler! Şu gün 2025-nji ýylyň bäşinji fewraly hepdäniň çarşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar men häzir iki kamerada maşynyň içinde efir alyp barýan biri ine TikTokda birem ine YouTube'da. Ikisinde-de girseňiz bolýar. Ikisindenem birine girseňiz bolýar. Şu günki temamyzyň ady ine soraglar we şoňa jogaplar. Biziň bir watandaşymyz meniň ýaňky wideomyň aşagynda şeýle bir kommentariý ýazypdyr. Sen Türkmenistana dil ýetirme, utanaňokmy, watana dönüklik etme diýip ýaňky sorag ýazypdyr. Gena atly soňky wideomyň aşagynda ýazypdyr. Men oňa jogap berdim. Ýöne şu soraga bir düýpli seredip geçjek bolýan, size-de gyzykly bor, hemmämizem şuny şuny pikir edip, pikir edip alyşsak gowumyka, gowy bolarmyka diýen. Häzir efir üzülýän bolsa siz diýmek etmäň. Pardon. Efir üzülýän bolsa gaty görmäň sebäbi men birinji gezek edip görýän ýaňky iki kameradan iki dürli ýaňky applikasiýadan efir alyp barýan. Şonuň üçin ýene bir temany aýdyp geçjek Türkmenistandan gelen habarlar boýunça. Ine Türkmenistanda bir waka bolup geçdi Gökdepe Gökdepe etrabynyň Kelejaw obasynda ine bir aýal maşgala 25-30 ýaşyň aralygynda özüni gaýçylap öldürdi. Ine ol ýaly ölüm beýleki döwletlerde-de bolýar, ýöne geliň seredip geçeliň şul biziň döwledimizde ýaňky şul ýaly gelin näme üçin özüni öldürdi? Näme sebäp boldy ol ýaly? Ine gysgaça aýdyp bersem şuň taryhyny neme ýaňky şu gelin maşgala birnäçe çagasy bar ekeni we onuň äri ýaňky bihepbeçilik edýän ekeni. Öýüne aýal maşgala getirip, oň bilen ýaňky keýpjek zat edip, olam aýalyna ýakmandyr, birnäçe gezek ýaňky bular arasynda sögüşipdirler, ahyry erkek adam öýünden kowupdyr aýal maşgalany. Aýal maşgala-da çagasyny alyp gidipdir. Sudam, suda ýaňky etmäne berende, ýagny sudda öz nikalaryny bozmana, ZAGS-dan geçen nikalaryny bozmana suda berende sud ýaňky şu aýal maşgalaň tarapyny alypdyr-da we çagalary şoňa bermeli diýipdir. Onsoň şul äri, şoň şo maşgalaň äri Kelejaw obasynyň ýaňky şu ölen gelniň äri şeýle bir wariant tapypdyr, suduň sud bilen maslahatlaşyp, sud aýdypdyr, eger-de Şul aýal bihepbeçilik etse, ýagny çagalaryna seretmän erkekler bilen gezse ýa bir ahlak taýdan bihepbeçilik etse, onda çagalary alyp bilersiň. Ol äriniňem esasy maksady çagalary almak. Ol bir arzuw, erbet arzuw däl, ýöne oň bir edilişi, Türkmenistanda edilişi bir bir hili bir hiliräk. Ine soň şol äri näme edýär? Çary Amanow diýip öň 2007, 2011-nji ýyllarda KNB-iň başlygy bolan Türkmenistanda soň ýaňky MWD-iň institutynda mugallym bolup ýören adam we soň muny wise-premýer edýärler. Sebäbi 2007 bilen 2011-iň arasynda Gurbanguly döwledi eline almana kömek eden adam KNB-iň başlygy Çary Amanow, Çary Kekilowiç Amanow. Şol adam ýagny wise-premýer bolýar, bezopasnyny seretmäne. Howpsuzlyk geňeşiniň sekretary bolýar. 2021-nji ýylda-da muny ýaňky işde goýan kemçilikleri üçin işinden aýyrýar. Näme edýär, nirede bolup ýör? Öňki ýaly rektor bolup ýörmi institutda ýa-da öňki ýaly mugallym bolup ýörmi institutda bellisi ýok. Şu günlükçe material alyp bilemzok. Ýöne şonuň ýegeni Gökdepe etrabynyň altynjy otdeliň altynjy otdelde işleýär. Şuňa ýaňky şol gelniň äri baryp, puluna gürleşýär, sen şu meseläni çözüp ber diýip. O näme edýär? Ýaňky Çary e, Amanowyň ýegeni Gökdepe polisiýa etrabynda altynjy otdelde işleýän adam. Ol öz agentlerini tutýar. Agentlerini çagyrýar-da, şu agentlerden ýaňky e, şu ýaly zadaniýa berýär. Şol aýal bilen sen ýatyp durmaly, jyns taýdan şoň bilen aragatnaşyga girip, şoň ahlak taýdan pesligini subut etmeli we basyş edýär agentlerine. Agentler näme edýär? Ýerli agentler. Biri oňa jaň edip, ýaňky internetden neme tapdym, seň danlaryňy tapdym diýip gatnaşyga telefonyna zady belli-de. Gatnaşyga girip zat edip, aý menem ine çagalarym ýok, aýalym ýok, öýlenjek, serýozny zat diýip aýdýar ol. O gelin maşgala ynanýar. Onsoň şuny kafe çagyrýar. O gelin maşgala-da bolýar kafe men baraýyn, oň bir baranym bilenem bir uly bir neme ýok diýip, ýaňky kafe barýar. Gürleşmek üçin, ýaňky neme etmek üçin. Şo ýerde-de ol adam diýýär, men sroçno bir öýe barmaly. Öýe dek geçeli, kafe barmaka, onsoň ýaňky kafede arkaýyn oturyp, sebäbi ynjalýan. Bolýar diýip, ýaňky oň öýüne dek geçmäne barýarlar bular. Olam derrew gapyny gulplap, ýaňky altynjy odela Çary Amanowyň ýegenine jaň edýär. Men indi bärde, geliň diýip. Olam eşidýär şo gürrüňi. Eşidip, boljak zadyny göz öňünde tutup, ýaňky muny bigünä, ahlak taýdan gaçyrýar. Birinjiden namysyna degidýär o gelin maşgalaň. Ikinjidenem çagalar alynjak diýip, ýaňky özüni şo ýerde gaýçylap, ýaňky garnyndan bir on bir, on iki gezek urýar. Gaýçylap. Indi bular ikisi gelýär. Äri bilen ýaňky Çary Amanowyň ýegeni gelýär öýe. Bulam ganap ýatyr ol aýal maşgala. Polis nemäni ýaňky skor pomoş çagyrmalymy, çagyrmaly däl diýip oýlanyp azajyk gorkup wagt çekýärler. Ahyr çagyrmaly edýärler, skor pomoş gelende ýola skor bilen bolnisa barýarka ol aýal maşgala ölýär. Indi şu iş derňelip başlaýar. Adam ölende Türkmenistanda prokuratura hökman iş açýar. Näme üçin öldi, kim öldürdi, öz ýaňky öz sebäbi boldumy ölümine ýa näme boldy diýip ýaňky açýar, iş açýar-da derňew edýär. Indi şu derňewde häzir gidip dur derňew suda berildi. Suddanam Çary Amanow arassa çykjak bolýar. Wzýatka alyp, bir adamy ahlak taýdan gaçyryp, ýaňky korrupsiýanyň üsti bilen, agentleriň üsti bilen döwlet sistemasyny ulanyp, aýal maşgalany agyr güne salyp çagalaryny aldyrjak bolan adam, şoň üçin şol aýal maşgala ölen adam indi suddan gaçyp, gyra gaçyp, telefona telefon gelip zat edip sudda gyra gaçyp, oň ýaňky hiç ýerde görnenok, hemme günänem şu agentiň üstüne atýar. Ine şu zatlary men näme üçin düşündirýän? Bir aýal maşgala ar namysyny saklajak bolup özüni öldürýär. Şul oýuna tora düşüp. Ine şunam kim gurnaýar? Hukuk goramaly guramalaryň wekili, özem altynjy odel. Näme üçin şuny goraýar? Sebäbi şular korrupsiýada ýaşap edip ýören adamlar. Men şuň mysalyny berjek bolýan-da. Ine serediň, Serdar Berdimuhamedow, men korrupsion skemalary açyk gidip otyryn. Fransiýada oturyp, men şu zatlary bilýän. Gökdepede näme bolup geçýär, Kerkide näme bolup geçýär, Aşgabatda näme bolup geçýär. Ony siz bileňzok, şular ýaly Gökdepe, Kelejaw obasynda bir aýal özüni öldürip, ýaňky bir agyr ýagdaýda çagalaryny ýetim goýup gitdi, siziň habaryňyz ýok. Size günde doklad edilýär. Türkmenistan boýunça näme bolup geçdi? Her gün irden dokladlar eşitýäňiz, zat edýäňiz. Siz watany dolandyrýaňyzmy ýa dolandyraňyzmy? Eger-de demokratik döwlet bolan bolsa, şu zatlar beýle çözülmezdi. Sebäbi korrupsiýa edýän, ýaňky polis, MHM-de adamlar derrew tutulyp, o ýerde adamlar şu zatlara aňyrda dursun. Kim şony etdirýän bolsa tutardylar. Şu aýal maşgalaň jany gitmezdi, eger bizde demokratiýa bolan bolsa. Şonuň üçin şu günki günde hukuk goraýan guramalar hukuk goranok-da, birinji bilen hukugy bozýarlar. Üns beriň, şol aýal maşgalaň öňki äri hukuk bozmak üçin köçede birini tutanok, göni ýaňky polise gidip, şoňa hukugy bozdurýar, haklary bozdurýar. Olam begenip pul alyp diňe şony edýär. Diýmek bizde hukuk goraýan guramalar ýok. Bizde hukuk bozýan we zulumy goraýan guramalar bar. Ine men size mysal getirdim. Ýene bir mysal getireýin. Indi watan üçin, ýaňky watany goramak üçin bulara medal berilýär polislere. Bular näme edýär? Bir stakan araga ýaňky medalyny atyp, öňki Russiýaň ýaňky ofiserleri ýaly öňki öňki zamanda Rus entek Russiýa Federasiýasy bolmaka Russiýa döwleti barka 1812-nji ýyllardaky ýaly o ýerde gusarlar bardy. Ýaňky aragyň içinde medal atyp, şony içýärdiler. Onsoň uruşda şol ýaňky däp-dessur bolup galdy. Uruşda. Ýaňky diňe arak berilýär, medal berilýär, başga zat berilenok. Ýaňky stakana, stakanyň içine bir käse arak goýup, ýaňky medalyny goýup, şol arak gutarynça içip medalyny ýuwýan kişi bolýarlar-da. Ine şularam häzir Türkmenistanda biziň milli polis bölümimiz orslar ýaly medallaryny goýup, ýaňky stakan aragy goýup, içip, ony ýuwýarlar-da, ine gahryman bolduk diýip gezip ýörler. Nämä gahryman bolduňyz? Utanmaly şul bir haramzadadan, bir gulam ýaly bir özüne milli lider diýip bir kezzap Türkmenistany gynap, halkyny genosid edip ýören adamdan medal almak utanç. Birinji. Ikinji, şo medaly orslar ýaly ýuwmak ikinji utanç. Üçünji, sen zulum edip medal alýaň. Ýagny zulumy gorap medal alýaň. Ine dört sany ýaňky şuň şikesi bar biziň polis ýa we hak goraýjy gulluklary. Siz haçan düzeljek? Siz düzelmeseňiz näme üçin Türkmenistanda korrupsiýa dursun? Siz korrupsiýany tutup ýörsüňiz düýbüni. Tirýekeşler, narkotikleri aýlap ýören siz. Kontrolda saklap dursuňyz. Hemme korrupsiýany edip ýören siz. Korrupsionerleri tutup olardan pul alyp, olary e, ýaňky goýberýän siz. Siz e, köçeden adam geçse ylgap baryp korrupsiýa edip ony otdela äkidýäňiz ýa 15 sutka ýa 100 manat jüýüňizi alýaňyz. Siz korrupsiýa edýäňiz. Siz esasy Türkmenistanda korrupsiýanyň düýbüni saklap gelýäňiz. Siz şony etmedik bolsaňyz, korrupsionerler basylardy. Basylanok. Pikir etmäň, Serdar hemme zady kontrol edýär. Hawa, agyr zatlary kontrol edýändir, ýöne korrupsiýany siz Serdar bilen kontrol etmeli. Ol size ynanýar, käwagt size aýdýar, bozuň, şu aktiwistler bolsa, halk bolsa, näme bozmalam bolsa bozuň, sizden konstitusiýa sorajak ýok. Bolýar, o meselede şeýle diýeli, özüni gorap aýdýar, gorkup aýdýar, o dogry. Sen dogry däl, ýöne bolýar, oň bir argumenti bar, özüni goraýar, gorkýar, halk saýlamady, şuny aýyrarlar, öldürerler, Kaddafi ýaly gorkýar. Indi ol aýal maşgala korrupsiýa edip, pul alyp, oňa ýaňky basyşlar edip, ony tora düşürip, ol nämä gerek o zatlar? O ýerde aktiwist ýok, o ýerde bir Kelejap obasynyň bir gelni, ýaş maşgala, çagalaryny ýetim goýduňyz. Bolýa, özüni ýaňky namys edip gaýçylapdyr-da. Derrew skor çagyryp, sen şony ýaňky agyr ýagdaýdan çykarmaly birinji borjuň seň polis bolup. Altynjy otdel oturýar-da şo ýerde, muny nirä äkidip bolarka, näme edip bolarka diýip, bir topar wagt ýitirip, gany, bir topar gan gidirýärler-de. Ine siz öldürdiňiz bolýar. Eger-de bir bolnisada bir ýeri ölüp durka, bir wrajam häzir operasiýa edýän gaty zerur ýagdaýda operasiýa gerek bolsa, gidip otamda çaý, kofe içip, wagtyny ýitirip, e, gan gutaransoň gelip, ony operasiýa etjek diýip ölse, günäsi şo wraçda. Wagtynda kömek etmedi. Siz polis, köçede bidüzgünçilik saklamaly. Köçede bidüzgünçilik profilaktika etmeli. Özüňiz edýäňiz bidüzgünçilik. Bidüzgünçiligiň esasynda biri ölýärkä baryp kömek etmeli. Siziň birinji borjuňyz Ony etmän, muny nähili neme bolarka, aý muny nädeli, nirä ýaňky ýygnaly, nirä gizläli bilmez ýaly zat edip, wagt çekip, ahyr o gyz ýaňky e, o gelin agyr ýagdaýda skor çagyrmaly bolýaňyz-da, skor gelinçä ýolda ölüp galýar. Ine. Türkmenistanyň bir kiçijik mysaly Türkmenistandaky Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowyň guran guran korrupsion sistemasy. Ine watandaşlar, Men size bir kiçijik mysal aýtdym. Şular ýaly mysallar bar ýerde-de bar. Häzir Mary welaýatynda bir topar adam özüni asyp gidip otyr. Ýagny bergä düşüp, zat edip, maşgalasyny dolandyryp bilmän agyr ýagdaýda. Ine şeýle ýagdaýlar. Indi ýene bir ýagdaýda aýtjak. Ine Türkmenistanda studentleriň ýagdaýy. Studentleriň ýagdaýy Bagyşlaň biri ýaňky girjek bolýar TikTokda. TikTokda meni eşidýän bolsaňyz, hawa eşidýäs diýip ýazyň, kyn görmäň. Ine, gepiň tümmek ýeri, Türkmenistanda studentleriň ýagdaýyny aýdaýyn. Ýene şu bir zat aýtsaň, içini hökman korrupsiýa aýtmaly bolýaň, sebäbi korrupsiýa 60-70 prosenti. Şu Türkmenistanda bir gowy zat aýtjak bolsaňam, şo ýerde hökman bidüzgünçilik, korrupsiýa. Bir arassa gowy zat ýok-da bir ýaňky patriotiçeskiý ýaňky bir watançylyk bir zat ýok-da aýdar ýaly. Ine studentleriň ýagdaýy. Studentler jaň edýär, Myrat aga diýýär. Hiç ýaşar ýaly däl. Çäreden çärä, çärden çärä. Çäreçi bolup galdyk diýýär, çyraçy ýaly. Çäre şul öňünden 2-3 aý öňünden marşrowka edip başlaýar. Bu çäre gutarmaka indi indiki çärä marşrowka etmeli. Okamzok diýýär, bilim alamzok. Hemme biziň arzuwymyz diýýär. Şuny gutaryp diplomam gerek zat edip şu diplomy bolup ýa MHM ýa ýa polise girip başlyk bolup bir pul, pul alyp bir pul gazanyp çykan pullary ýaňky ödem ödemeli. Başga alajymyz ýok, başga arzuwymyzam ýok diýip aýdýarlar. Ine şul studentler Türkmenistanyň geljegi de şular dolandyrmalylar. Bolnisalarda, mekdeplerde, zawod fabriklerde, pudaklarda şular dolandyrmalylar. Köçe gurluşygynda, jaý gurluşygynda. Bular nämäni dolandyrsyn? Nähili dolandyrsyn? Bilimleri ýok. Indi bular näme diýýär? Myrat aga, mugallymlar bahana tapsa bizi ýaňky gorkuzyp elimizden pulumyzy alýar. Hökümet hiç sany nemäni tölänok, stipendiýa-da ýok, zadam ýok. Biz özümiz gaýtyp 7000 manat ýylyna tölemeli bolýas mekdebe, ýaňky instituda. Diňe harby institutynda stipendiýa bar, bizde ýok diýýärler. Olam hiç. Indi men korrupsion biznesi görkezeýin, uniwersitetdäki bolýan, institutdaky bolýan biznesi. Serediň. Şolar 7000 manat tölemeli ýylyna ýaňky okuw üçin. Obşežit bolsa obşežit üçin tölemeli. Hemme zat tölemeli. Olam instituta tölemeli. Bulam nagt töleýär. Bularyň kartasy zady ýok. Kartasy ýok. Maşyn sürmek bolanok. Bir topar gadagançylyk bar studentlere. Agşam gezmek bolanok. Bir ýerde maşyn sürseň ýa kafede otursaň polis gelýär. Ine o ýerde kamerada seni gördük, näme işleýäň, eýle-beýle. Gaz kellesini agyrýar. Üns beriň. Indi şuň töleg pullaryny telekeçiler bar, bir topar ýa biznesmenler bar, bir topar adamlar bar, bizni aldy. Indi şol magazynlar, dukanlar şolar kartalaryny berýär mugallymlara. Mugallymlar naliçkany ýygnaýar oglanlardan ýa studentlerden we şolara karta berýär, bar sen töläp gaýt. Tölemeli puluňy ýa ýedim tölemelimi? Getir ýa naliçkaňy, bar kartadan töläp gaýt. Şo ýerde baryp kartadan töleýär, biznesmeniň kartasyndan 7000. We mugallym şo ýerde 7% tapawudyny iýýär, alýar. Sebäbi kartdan pul çykarjak bolsaň 7% tölemeli. Ine şol nagt pullary studentlerden alyp, biznesmenlerden kart alyp, hersine karty berip, şöyle kart saýlap, ine mugallymlar biznes edýär. Nirde bar şol ýaly zat? Haýsy döwletde bar? Serdar Berdimuhamedow. Nirde bar? Aýdyň hany. Demirgazyk Koreýada barmy şol ýaly? Ýok. Bizde hem Demirgazyk Koreýa hem feodal durmuş. Düşer ýaly siziň guran sistemaňyz. Diktator, feodal, Demirgazyk Koreýa hemmesini goşsaň bir kaşa-malaşa bolýar, olam erbet zulum kaşa-malaşa. Ine siziň guran zadyňyz. Şul ýaly ýagdaý hormatly watandaşlar, Menä näme diýjegimi bilemok, bir diýseň bir gowy zat diýjek bolsaň bir ýok diýere zat ýok. Indi şu gün agşam ýene Muhammet aga bilen çykyş eden, o ýerde-de gowy tä gowy diýen täzelikler bar Türkmenistan boýunça ony aýratyn aýdyp geçen. Täzelikçe ine şu täzelikler bolýar. Ýene bir soraga men jogap bereýin. Kyn görmän soragyňyz bolsa şu wideolaryň aşagynda soraglary goýuň, onsoň biz çöpläp ýaňky şolara jogap berýäris bir efirde. Ine şu gün şu ýaly soraga jogap berjek. Myrat aga Türkmenistany ýaňky tankytlama, Türkmenistanyň erbet tarapyny görkezme. Türkmenistany sen ýaňky dönüklik edýäň, watana dönüklik edýäň, Gurbangulyny kritika etme diýip aýdýar. Sen Türkmenistanyň ýaňky umumy ýaňky surat, erbet suratyny döredýäň diýip. Oho, men döredemok ony. Ony Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowyň alyp barýan korrupsion hökümeti döredýär. Biz ony beýan edýäris. Biz şuny beýan etmesek, ynanyň, oba gelip ýegenler gamçylap gyzlaryňyzy äkidip gözüň öňünde zorlardylar. Şol şol nokada barardylar, ondanam geçerdiler. Hälem biz aýdyp durus, bütin dünýä ýazyp durus, bütin dünýä basyşlar edýär, bütin dünýä ýüzlerine barmak ýaňky basýar. Şondan azajyk bular saklanyp dur. Bolmasa bular aňyr duran ýok adam. Şu güne çenli näme üçin Nyýazow şu güne geldi? Näme üçin Gurbanguly şu güne geldi? Sebäbi muňa bir aňyr duran adam ýok how. Şonuň üçin biz aýtmaly. Indi watan dönügi diýeňizde. Geliň seredeliň watan näme? Watan bolanda doglup ösen ýeriň. Şo ýerde ýaňky doglup ene-ataň tebigaty, howasy, ýaplary, ýaňky derýalary, suwlary, çölleri, hemme zadyň içinde önüp ösüp şol watan bolýar. Şoň içinde ne Gurbanguly bar, ne Serdar bar, ne häkim bar, ne ýaňky bir wezipeli polis bar. Hiç kim ýok. Eger-de biz häkimi, polisi, ýagny korrupsion hökümeti tankyt etsek, biz watana dönük edýäsmi, etmeýäsmi? Biz, mysal üçin, Mercedes hakynda gürrüň edýäs. Siz bolsa şony ters düşünip, siz piliň ýaňky taryhyny aýdyp dursuňyz. Pile degme, Myrat aga. Biz Mercedes hakynda gürlesek, siz diýýäňiz, pile degmäň diýýäňiz-de. Şol ýaly biz watana, watany ýaňky erbet ýagdaýda görkezemzok. Biz gaýtyp Watanda şul ýaly biz ýaly adamlar bar. Ýagny zuluma gön ýüzüni aýtyp bilýän adamlar bar. Biz göreşýäs şoňa. Ol bolsa watanyň hümmedini galdyrýar. Hä, bir adalat üçin durjak, göreşjek, saklap geljek adam bar ekenini, bular bir gaty bir çöken halk däl eken diýip bir bütin dünýäde biz abraý galdyrýar. Dogry şunuň. Indi Siz Gurbangula Serdara, hökümede, hökümediň zulum alyp barýan syýasatyna watan diýen bolsaňyz, üns beriň. Eger-de ertir Gurbangul ýa Serdar ölse, ýa ikisem ölse, täzelener. Näme, watan ölýärmi? Ýok. Watana näme degişli ýeri bar? Ýöne şu günki günde saýlanan, indi saýlanan ýa-da halk saý halk saýlady, ine şular halkdan saýlanan bir ýolbaşçylar. Ine mysal üçin sen häkimiň, ýerli häkimiň, watanmy şol? Ertir ony aýyrsalar, şu gün 24 sagat galman aýyrsalar näme, watanyňam aýrylýarmy? Ýa watanyň ölýärmi? Ýa häkimiň häzir tabletkaly gezip ýörler jübülerinde. Bu bu görgülerem gynap ýör. Hem zýatka aljak, hem ýaňky hemme zady gül ýaly görkezmeli, hem pagta pripiska etmeli, hem bugdaý pripiska etmeli. Bugdaý plany 100 plandan bir 20-25 prosent edilýär. Bir ýylda saklamaly bugdaý plany, ýaňky bugdaýyň möçberi halky saklamak üçin diňe 2,5 aýa ýetýär. Diýmek 20-25 prosent. Galan ýok bugdaý. Ýöne kagyzda bar. Şonuň üçin hökümet Gazagystandan karzyny almaly bolýar. Karzyna ýaşamaly bolýar. Baý halk. Bugdaý ýok. Bugdaý tehnologiýasy düýbünden gaçdy. Suw üpjünçiligi gaçdy. Tehniki üpjünçiligi gaçdy. Tohum üpjünçiligi, tohum ýaňky ösüşle özgerişdirmesi gaçdy. Hemme zat gaçdy. Näme sen 100% plan etjek? Indi şo häkimem gorkýar. Bugdaý ýok, ol ýok, pripiska hemme zat. Hemme ýerden pul gazanyp jübüsini urýar. Iki ortada bul ýaňky atyl riske gelip ýör. Ine şu riskde-de bir gün öläýse, jübüsinde tabletkasy bar. Näme? Seň watanyň öldümi? Ýa etrabyň öldümi? Ýok. Başga biri gelýär, başga dolandyrýar biri. Şol ýaly Gurbanguly Serdar wagtlaýynça Türkmenistanyň döwletini, döwlet nämeden ybarat? Hökümetden we halkdan we territoriýadan. Hökümediň diňe hökümet dolandyrýan, olam wagtlaýynça saýlanan adam. Ol döwlet, ol e, biziň e, ýa watanymyz bolup bilenok. Hiç bir. Näme? Niýazow öldi, watan öldümi näme? Ýok. Ondan öň Gapurow boldy, Gapurow ölüp gitdi, näme watan öldümi? Ýok. Watana degişli ýeri ýok. Şonuň üçin biz tankyt e, zulumlary, e, bikanunçylygy, kezzaplary tankyt etsek, bizi siz gollamaly, hakykatdan eger siz ýüregiňizde, özüňizde adalatlyk bar bolsa, bizi gollamaly. Dogry aýdýaň Myrat aga. Ýa şu ýerde nä dogry aýdýaň? Ýöne umuman alyp barýan işiň dogry. Sen şu zatlary aýtmasaň, men aýdybilemok. Men aýdylmesemem olar ýaňky hezil edýärler. Haçan sen aýdýaň, saňa-da taňryýalkasyn sag bol. Ýa başarsaň ine şunuň şuny nädogry, ine faktor, ine neme, şuny beýleräk aýtsaň gowy bolar diýip bize kömek etseň, indi sen watançy. Seniň watanyň bolar. Häzirlikçe siz watan diýip neme edýäňiz, watan dönügi diýýäňiz, ýöne siz watançy däl-de. Watanyňyzy goraňzok. Watan diýip hökümete seretýäňiz. Hökümetdäki işleýänleri watandan ýokary görýäňiz. O watanymyzy biziň ata-babalarymyz alyp berdi, saklap geldi. Bizem watany saklamaly. Iki sany kezzap watanyň. ýaňky tebigy baýlyklaryny ogurlap, daş ýurda satyp, Katarda, Antaliýada, Bahreýnde, Dubaýda oteller 700 million dollar oteller gurýan bolsa, onda kim watan dönügi? Bizmi şu zatlary aýdyp ýören ýa şony edip ýören adamlarmy? Ikinji, şol iki sany ýer ýuwdan biziň hemme ygtyýarlyklarymyzy, hemme biziň intereslerimizi Russiýa eline satdy. Russiýa bir zat diýse böküp edip ýör. Türkmen duşmanlary, watan duşmanlary kim indi watan dönügi bolýar? Bizmi? Biz Putine jaňam edibilemzok, diňlämzogam bize bir zat diýse paşol diýýäs. Ýa şular iki sany ýaňky Putiniň gullary itlerimi? Kim watan dönügi aýdyň onda. Ýazyň kommentariýada näme pikir edýäňiz. Ine şu ýaly şu zatlary aýtjakdym. Şu günki efiri iki ýerde edýän. Hem TikTokda hem-de YouTube'da. Ine biri ýazýar, Tapy Çoraýewa ýazýar, hereket geçmeli gaty dogry diýýär. TSM we DWT diňe gep bilen wagt geçirýär, hereket gerek. Geliň şu soraga seredip geçeliň. Hereket edende nähili bolmaly hereket? Gurbanow Türkmenistanyň baýdagyny alyp, samolýoda münüp baryp şo ýerde hereket etmelimi ýa-da ine Gurbanow we beýlekiler, ýagny DWT aktiwistler bar adamlar turup hereket etmelimi? Eger-de Gurbanow öz aktiwistleri bilen mysal üçin da DWT öz aktiwistleri bilen baýdak alyp hereket etse ýeňibilermi ýeňip bilmez? Aýdyň hany. Eger-de ýeňip bilmese, men-ä ýeňip bilmer diýýän. Sebäbi biziň garşymyzda 35 müň sany woýennyý. Oň bir diýmedim diýeni müňi, ýaňky aktiw. 9 müň sany MHM. Oň diýmedim diýeni bir 3-4 müň sanysy bir aktiw. Režim üçin janyna bermez bolup gidişerler. Em polisler 14500 sany wekili bar Türkmenistanda. Ony diýmedim diýende bir 3000-i aktiw, ýaňky wezipe üçin ylgajak karýerist, Gurbanguly bilen wzýatka edip ýörenler, olar gidişer. Diýmek, biziň garşymyzda bir 7-8 müň adam durar. Olaryň beýlekiler olar umuman 15 müň adam dagy durar. Indi Gurbanow DWT aktiwistleri bilen ýeňip bilermi şolary? Biz ýarak ýok, hiç zat ýok. Olarda hemme zat bar. Döwlet bar, peçat bar, ýaňky görkezme bar, hemme zat bar, hemme zat elinde. Ýok. Ak nähili ýeňip bileris? Hereket nähili etmeli ýeňer ýaly? Hemmämiz galmaly. Ine biz sizi çagyrýas. Biz taýar. Haçan ýörüň diýseňiz, biz gidýäs. Ýa biz ýörüň diýsek, siz gidersiňizmi ýa ýok? Ýazyň şul wideoň aşagynda men gidýän Ýa plýus goýuň men gidýän men taýar diýip ýazyň. Ine şuňa hereket diýilýär. Biz şu herekete garaşýas. Biz taýyn. Şu gün diýseňizem häzir ýörýäs. Göni. Şonuň üçin bize her welaýatdan 1000 adam gerek. 5 welaýatdan 5000 adam gerek. Kim herekete taýar? Ine men şul wideoň aşagynda meň telefonym bar, WhatsApp nomerim. WhatsAppdan we Telegramdan ýazyň kim taýar bolsa bir-bire gürleşeli. Şu güne çenli DWT bir aktiwistini satyp görenok ýa-da ony neme edip görenok. Kimi tutsalaram ylgaýar do konca şony çykarar ýaly gidişýär. Şu şu günki günde biziň aktiwistimiz tutulgy däl. Size haýyşt. Kontakta giriň eger hereket gerek diýýäňiz. Biz taýýar. Giriň kontakta, gürleşeli, ýygnanyşaly, hatýa 1000 bolaly, ýöräliň. Geliň şony edeliň. Biz taýýar. Polis hem halkyň içinden Gaty dogry ilimiz jemläp halk bolup watana Be Perhat biz bilýäs nirde. Biz hemme subutnamalary tapynçak biz ýaňky size informasiýa bermeris. Siz özüňiz hem gözläp bilersiňiz, siz biz ýaly. Siz hem men Farhadyň dogany nä onuň garyndaşy oňa algym bergim ýok. Menem ýaňky siz ýaly adam. Bizem bir hereket, hereket hökmünde biz hereket edýäs. Sizem hereket ediň, sizem gözläň. Niredigini Farhadyň näme borjumyzam ýok, algymyzam ýok sizden, bergimizem ýok. Sizem gözläň Farhadyň niredigini. Şonuň üçin Farhadyň niredigini men sizden soraýan. Men bilýän siz aýdyňa nirde Farhat? Maksat salowmaleýkim. Hak ýoly bilemok kim. Menden alan pullaryňyzy yzyna iberiň. Biz adamdan pul alamzok. Biz özümiz özümiz pul goýýas. Meni Amerikadan deportasiýa etjek bolýarlar. Biziň bilen habarlaşyň Amerikadan deportasiýa etjek bolýarlar. Biz göreris hany näme kömek edilýär. Gürleşdik. Başga soragyňyz bolsa ýazyň. Allaguly Allagulyny tanamok men. Ýazyň liçka ýazyň kim bolýan bolsaňyz gürleşeli. Näme problemaňyz bar? Elimizden gelýän bolsa kömek edeli. Häzir deportasiýa gidip dur amerikanlara aýdýan-da. Deportasiýa gidip dur. Pikir etmäň sowlup geçer ýanymdan eýder beýder. Hökman özüňizi goraň. Näme kömek gerek bolsa kontakta giriň. Biz elimizden gelenini edeli. Kömek edeli. Başga sorag bolmasa 2020-nji ýylda goý tawuşdan biz biz öňe bakmaly. Sen barmysyň bu ýolda? Okey, если они разговаривают шепотом, значит ее захватили враги. Абсолютно верно. Talybaýdan senem maşgalaň çykar. Şonda tanşan tanarsyň. Aýdyň Talyba. Gürleşdik onda. Şunuň şunuň bilen men efirimi ýapýan. Eger-de soragyňyz bolsa ýazyň kommentariýada. Ýa-da meň telefonym ine YouTube-da WhatsApp nomerim we nemem görünýär. Neme ediň? Habarlaşyň meň bilen. Bolýarmy? Eger-de görüşjek bolsaňyz ýa herekete girjek bolsaňyz biz DWT Halk Hereketi taýýar. Ine Ramazan aýynda biz öňe çykýas. Ramazan aýynyň ýaňky baýram namazyna. Şonuň üçin baýram namazyna geliň. Dogan-garyndaşlaryňyz kimiňiz bolsa aýdyň şo ýere barmaly. Eger-de metjitlere goýbermeseler onda biz ýaňky metjidiň daşynda üýşmeli. Hä, hak ýoly men bilýän kim. Okey. Siz ýöne ýalan sözleri ýazyp ýörsüňiz. Düşnükli bolsun. Prowokator. Bot diýilýär olar ýalaklara. Bolýa onda hormatly ildeşler, şunuň bilen men efirimi gutarýan. Agşam ýene bir efir ederis. Gatnaşyň, paýlaşyň efirleri. Hökman suratda watandaşlaryňyz bilen habarlaşyň. Kesä çyka kesä geçmäň. Biz birek-birimiz agzybir bolmaly. Başgaça ýeňip bilmeris. Biz birek-birimiz bilen agzybir bolmaly. Saman alyň. Indiki gepleşiklere çenli sag boluň.